Türkmenistanda raýatlaryň daşary döwletlere okuma we işlemäge gitmekde kynçylyklara duçar bolýandygy, olaryň Aşgabatyň halkara aeroportunda uçury goý berilmeýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki we daşyndaky habarçylar hemde çeşmeleri habar berýärler. Şu ýyl mektebi tamamlan lewaply ýaşlar köpçülikleýin daşary döwletlere okuwa goý berilmeýär. Şu ýyl ýurtda diplomlary kabul edilýän daşary döwletleriň ýokary kujaýlarynyň sanawy çap edildi. Indi şol sanawlarda ruhsat berilen döwletlere de okuwa gitmäge ruhsat berilmeýär. Soň kaýyň dowamında onlarça oglan-gyz uçary goý berilmedi diýip, şu ýagdaýy başdan geçiren lewaply ýaşlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçylarynyň biri 19 awgustda gürrüň berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçynyň sözlerine görä, Aşgabatyň halkara aeroportundaky migrasiýa gullugynyň resmileri ýaşlaryň uçary goý berilmezliginiň sebäpleri barada takyk we resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyk radiosu bu ýagdaýy barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmileri we Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy hemde onuň Lewap vilayatynaky edarasy bilen habarlaşyp, häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Emma Türkmenistanda daşary döwletlere, hususanda Kipre okuma we işlemäge gitmek isleýän raýatlaryň ýurtdan goý berilmeýändigi barada Türkiýede okuyan türkmen ýaşlarynyň biri hem habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren türkmensanly student şu ýylyň iýul aýynyň ortalaryndan başlap türkmen häkimiýetleriniň Kipriň Demirazlyk böleginde okuyan ýa-da işleýän raýatlaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýändigini aýtdy. Raýatlaryň aglabasynda iş ýa-da oku wizasy bolsa-da olar Aşgabatyň aeroportunda uçary goý berilmeýär. Meniň gyzjygym hem Kiprde okuýar. Tomuska diň jalşynda öýe Türkmenistany dolananjygym hem häzir ýurtdan çykyp bilmän kösenýär. Onda oku wizasy bar. Ol hiç bir düzgüni bozmady. Ol bu ýerde işlemeýärdi, diňe kanun esasynda okuýardy diýip Kiprde okuyan türkmen studenti 19 awgustda gürrüň berdi. Student käbir iş berji türk kompaniýalarynyň öz işärleriniň ýurtdan goý berilmegini sorap, Türkmenistanyň ilçihanasyna arda bilen ýüzlenendigini hem aýtdy. Ýönol bu kompaniýalaryň türkmen ilçihanasyna tawşyran ardalarynyň hem häzirlikçe oňoýly netije bermeýändigini belledi. Şol bir wagt ol soňky hepdäniň dowamında käbir tanyş bilişleriniň resmiýlere ýa-da araçylara goşu durnak üçin para bermek arkaly ýurtdan çykmagy başarandygyny hem sözüniň üstüne goşdy.